Ömüt ben serik boldum ay, Köneme mende sendelip, sol kızdy izdep, günde men. Ömüt ben günde, köneme karap, yüremin, sol kızdy kaşan, görüp kalar ekenmin dep, izdep tosup jürgemdi. Gelişimagan görünüp, mirim, 18-10-2004 bol sözlerdi aytkan mirimge men sendelis bolgum gelmeydi. 11-01-1989 sendelis bolgum gelmeydi men. Sohra gelişimagan, bir özüňde izdep tosup jürgemdi. Sol gezde gelişimagan, bir özüňde kuşaktap iskin mirim. Ana degen bul sözüm bizden sizge, mirimge agjarık kolum jetip, Sohra kanjarım jarym bolsa bir Allah. Jarymnyň anasyn ana dep atar edim anasy men sizdi. Bul sylastyk aramoýsyz aradagy, siz bilen bizge, bol sözüm sizge degen, bizden sizge bol sözüm ana degen, bol sözümüz anasy mirimnin. Bizden sizge, biz ekewimiz aýtdyk bol sözde, Sohra men sendelis aýtgan sizge. Görgen göz, estigen kulak, aram oýlap koysa da basın. Bul sözden aspa oýuňdy haram, oýuňa gelgen oýuňa kaldır, şagarmaý sırtka bas. Mirim, kanjarym jarym bolşy menim. Sendelistin, sendelis ketsin menen. Sohrany agjarık mirim dep adaganmyn. Mirim, kanjarym jarym bolşy meniň gana. Baskaga baralmasyn bir Allah. Osy kız Sohra meniň gana kanjarym jarym bolsun. Osy aýtgan sözümde orundaşy bir Allah.